Yhtylaf nirden döreýär? Şo Pygambarymyň sünnetini goýarka-da bid'ata ýapyşýarlar. Dert şu tadan. Ýagny ähli sünne wel jemaga hemişe şol Pygambarymyzyň ýolunda du, gelen ýolda du, sünnete ýapyşýar, sünnetden çykaka-da bid'ata barsa ine yhtylaf döreýär. Yhtylafa kim sebep bolýar? Yhtylafa şol ähli bid'atlar sebep bolýar. Ähli sünnet, eger sünnete taby bolsalar, ihtilaf ýok ki. Eger jemaata ýabyşsa, sahabaň ýabyşsa, ihtilaf bolmaýar ki. Ihtilaf nirden döreýär? Her wagt ki Pygamberimiziň sünnetini goýsa, Pygamber bidat etme diýe, bidat etýär. We Pygamberimiziň ýolundan çykdygy bolýar. We sahabalaň wagtynda bid'at ýok, sahabaň ýoluny goýýa, bid'at döretýä. Ine, o sahabaň jemaatdan çykdygy bolýa.